Ay donk qalı çıkıp gelecek deyip täzeden uğradı otuyunu. Ey Hudaý, öňe gataw bilemem. Evet. Çekmedin. Berekedin ma diýen sen maňa aşyk, şu gyýdy maňa aşyk, platonik şu gyýdy bara gijelerine düşne görem. Sen men gowaran gene gulsa bol itiraf eda köpçülükde muňa adam bar. Bol bilsin emmek. Sen gowaran göz kör bolmaly taram. Yo içinde maňa platonik mi näme ýöne maňa gaharlanyp gyzyp çala bir zat etdim. Gowaran bolsaň aýt emmek bilsin. Men gowar ýöne gapdan 2 tane gyýdan türsün ýöne maňa gurat men gidýärim çykyp gider bolýan näme ýa. Içinde aýdyr men tatdan maňa şey. Ben zeret men suat. Men hal millet men haky ine muňa adam bol ekran zapsydyň paýlaşyň. Şu gyýdy men gowar şu gyýdara men gowurmaýam. Ey bola gulçan platonik sen maňa. Sen özüň gurat almadyňmy şu at meni? Men uğratıp aldım indi sen biraz gör diýdim. Garaş ýapma. Çekinme öde dograt ya. Şuna aşyk bolanyň ya göz kör bolmaly ya kellesi. Yo sen aşyklayma. Sen namarat sana aşyk bolanyň bir maňa ýerer men barlar koýun näme bir da. Ýok, men meni ölüp barýarmyň. Ýöne şu wagt köpçükde ota gyýda näden çekdirjek bolýar. Näden çekdirmedi tipa. Agyr men. Tipa men sadece täç bolardan görürüm bildirmeli. Moral kaýdan näy? Pit dat bolaýmasa bir gün biri bolaýmasa sen aşyk bolup dedim. Çıktı o täze gelen biri bolaýmasa sen aşyk bolan. Ay bola gulçnar hakyk ýürüňde ken aýt emmek bilsin o millet köseme men hiç men gidirýän adam. Ha gowaran aýtsaň ma gowaran aýt goýjut bir albarsaň men bolýa diýmem mümkin. Ben onu ne an taraftan pes olmaly, ya çıktı o täze giren olmaly, ya gözün kör bolmaly, sen aşyk bolmak üçin düşündiňmi? Zdraste. Zdraste, goýmaň saatlyk şeýdi. Men bilmala saat kimatda bu. Ay saat näme gerek şunu salap atma. Men elik çöpüzük. Gulçan erti ulýarsymdyr bilýändiň ha. Hawa pol şun. Daşna çykdym. Benzin goýmary da maşina görün. Şu taýyň goýsun. Süraç bilen islam ertsäň 19-dan 20 geçen gidelim. Hem ýatına ýatdyk. Sancar teşekkür ederim. Hem men. Vallahi Yo men kodun arasında ýöne gelip gördüýsen göreýin. Aňardan bir ýa geçdi men ýa gollu de meni goýup janda onýan. Yo men ha bir zat at diýemok ýöne bir. Yo at diýenok. Prosto podдержкадан bolar ikiňiň araňda durup şeýdim. Oryandan bir gyýdar şunu ýarla göze men bilen gatnaşyp da bile söýlegip gollaýan näler ay ýok bol. Yo Gulçnar. Men gotmuşpýar, sway zdraste. Men bilen men ýaly köp men öňden tanýarym. Men seni gollardım. Men zuwa sen bir gyýdyran ýaşdyň. Mysal şu selvi bar, selvi ýok. Men selvi ýok bilen köp gurlaşýan seni. Ýöne seni öňden tanýar. Men seni gollardım. Sen oňala men ýüregimde zat ýok. Şunu ýaly uly ýaşdy men. Aslam 24 sapar uly ýaşetdiň haýsy birine bar sen gollaýyn. Ýaşetdim gara zat saparyk innem bir samsyk. Jokerle oýnady sana golladymy? Sen ýyla. Geçen yıl ne fark eder ki? Zdraste. Ne var mı? Ayağını bilemem. Ayağını var bugün. Şunu ýarla bildirmezek kolada gowar yani. Ve o an benim var. Deme Gulçnar ve Sürayda. Var aslan. Ya Murat olmalı. Ya çıktı o täze giren bolmaly. Bilýän gancak bolýan gyýjanlar. Hara. Ýaşlar bolmaly. Hara kör bolmaly. Ben adam alırım ben. Hiç kim kaldırma yani. Son kıskut Sürayda. Benim gitmesin ne on benim mi? Tamam. Bu men benim mi? Isnar, ben çöpler ötün benim bak. Ay, 3 bin fake'imden gelip berazak o 10 binle 3 bin. Ne yapma? Ne yapma? Bak. Benim benim mi? Ay bora. 10 binim mi bollu? Hayda. Nabarat erkeklerden. Nabarat men köpden ver tanıyan diye otursun ma Berlin'den uğuruz. Sana yüreğime merp bolyandır. Oğlan gıydar anan ayman şloğlanı. Zaten şloğlanan yan gıyda kelle yok da. Yani şunu diyelim sapar diye anan ayman şloğlanı. Seyredin. Önden ver tanı yani şu adım neyme diyor çıkıp gitmeyin malyan diye. Tamam. Ola diyelim malyan oturay da. Olamaz. Şuna mı durmuştu? Ne?
Bäs kon Gülçinar öçüray da haýşe de oturýar no. Aslan çıktı gitti ya. Men maloya verem ok winlermi. Gat şeytan gözü görünen şeytan yara sodası. Yok. O ya beni. Bol çakmay yürüň injallamay şuna. Matykara İnner geç normal. İnni pol yaşatak var ya normal. 50 gaza kork geldim o men o. Beytme de Gülçinar o. Ya bu ara. Bu ara gelerim ben gideyim paka. Görüşürüz. Davay paka paka.